Azatlygyň 25 türkmen terhetçisiniň ölümi baradaky habaryndan soň hökümetçi websayt desini reaksiýa görkezdi. Dün Azatlyk radiosu Türkmenistanyň habarçysyna salgylanyp Awganystanyň Badgyz welaýaty bilen ara çäkleşýän Mary Serhedawat Tawtawazyr türkmen serhedinde ýüze çykan atyşykda 25 olay türkmen esgeriniň wepat bolanynyň aýdylýanlygyny habar berdi. Bu habaryň Azatlygyň saýtyna çap edilmeginden takminan 3 sagat geçenden soň Türkmen hökümetiniň ýakynlygy bilen tanylýan bir websayt terhetde bolan hadisany desini ret edip, juda operativ reaksiýa görkezdi. Türkmenportal.com saýty habaryň azatlykda çap edilmeginiň edil ýa-ni Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň wekili diýilýäni salgylanyp, ony Türkmen-Awgan serhedindäki ýagdaýlar asywdylygyna galýar diýip sitirledi. Habarda aýdylmagyna görä, hökümete ýakyn websayt bary 3 sagatyň dowamyna hem serhedawatlar bilen hem Tawtawazyrlar bilen gurrundaş boldy. Habarda marçakly bir veterinaryň Serhedawatyň harby hastaxanasynyň bir hirurgun Serhedawatly bir çoponyň sözlerine salgylanyp, olaryň ährisi Serhet asywdy diýip sitirlenýär. Azatlygyň habarçysy düýünki maglumatyny Türkmenistanyň howpsuzlyk gullukları wepat bolan esgerleriň maşgalalaryna waka barada hiç ýerde dil ýarmadygy tapşyrypdyr diýip belläp geçipdi. Görnüşinden türkmen häkimiýetleri üçin bolanyny aýdylýan pajaly hadise baradaky maglumatlaryň ýaýramagynyň öňüni almak has wajyp bolup durýar. Ýatladyp geçdik, düýün Azatlykda Türkmen-Awgan serhedinde ýüze çykan çakmyşykda onlarça türkmen esgeriniň wepat bolanyny barada maglumat çap edildi. Ölün esgerleriň 3 tanysy Balkany, Aglawaty daşowly bolup, olaryň jesetleri maşgalalaryna gowuşuruldy diýip Azatlygyň Türkmenistanyň habarçysy belledi. Wepat bolan serhetçileriň hataryndaky daşowlylaryň ad, familiýalarynyň we salgylarynyň özüni bardygyny aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä, ilki Awgan tarapyndan neşe sewdasy bilen meşgullanýanlyklary öňe sürilýän toporlar türkmen harbylarynyň üstüne oda açýar. Serhediň Awgan tarapyndan bekanun neşe gaçakçylary diýilýänler ilki 3 türkmen esgerini atyp öldürýär. Soňra serhet garnizonuna harbylar howsala oglan edýär we atyşyk başlaýar. 6 sagat dowam eden atyşykda onlarça türkmen esgeri ýaralanyp, 25 töwregi esger neşe söwdegärler diýilýänler tarapyndan atylyp öldürilýär diýip habarçy aýtdy. Azatlyk radiosynyň Kabuldaky habarçysy Şaýmerdan Ulumrady hususan Demirgazyk Günwatary Awganystanyň howpsuzlyk şertleriniň has yaramazlygyna galýanlygyny aýtdy. Onuň sözlerine görä, hadisanyň bolan ýerine ýagny Badgyz welaýatyna howpsuzlyk ýagdaýlary juda yaramaz bolup, bu welaýatda neşe gaçakçylarynyň hem hereket edýänligi aýdylýar. Kabuldaky habarçy resmiýleriň sözlerine salgylanyp, regionda hereket edýän jeňçi toporlaryň neşe gaçakçylary bilen hyzmatdaşlyk edýänlikleriniň aýdylýanlygy barada maglumat berdi. Jeňçiler bilen neşe kontrabandaçylarynyň edýänligi barada yerli resmiýler maglumat berýär. Mysal üçin, neşe gaçakçylygynyň neşe önüminden jeňçiler salgyt alýar. Olar neşe sowdasyndan salgyt alyp, goňşy ýurtlara neşe geçirmäne fursat töretýär. Jeňçiler diýip maglumat berýär diýip murady belledi. Azatlygyň Kabuldaky habarçysy resmiýlere salgylanyp, Günorta Günwatary Awganystanyň 20den köp ýaragly jeňçi toporlaryň hereket edýänligini sözüne goşdy. Türkmen häkimiýetleri Türkmen-Awgan araçägine turan çakmyşykda wepat bolanyny öňe sürilýän türkmen esgerleri barada resmi beýanat ýaýratmady. Azatlygyň Kabuldaky habarçysy Şaýmerdan Ulumrady Awgan resmiýetleriniň hem öňe sürilýän hadise barada resmi maglumat ýaýratmanlygyny belledi. Türkmenistan bilen Awganystanyň araçäginiň uzunlygy 744 kilometrdir. Şol bir wagtyň özüne Türkmenistan goňşusynyň üstünden Türkmenistan, Awganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi arkary daşary ýurtlara gaz eksport etmeyi göz öňünde tutýar.